Turkmenistanın müftisinin müdüriyeti yurdun sevitlerine bina edilecek tazim etçitlerin kuruluşuklarına hayır sahabat yardımını etmeye isteği bildiriyen taraflar için Turkmenistan Devlet Tazirçilik Bankı'na yörüyü tü hasa başladı. Pökümetçi Turkmen Partal Nokot Komneşri Döwlet mediatynyň salgylanyp habar berýär. Neşir Xair Sahat Bank gatnaşyklary baradaky maglumaty meddiýa gatnaşyklaryna çap ediljekdigini aýdyar. Maýyn başarny Türkmenistanyň hökümeti täze saýyçylaryň gelen islekläri nazarda tutup ýurdun 5 welaýatyna täze meddiýa bina ediljekdigini oglan etdi. Ýöne döwlet meddiýa gatnaşyklary gurulmagy meýilleşdirilen wadaatxanalaryň haýsy ileri işläriniň hasabyna döwlet we merkezleşdirilen býudžetiniň hasabyna yerli büdjetin hasabyny gurulyjakdygyny aýdyňlaşdyrmady. Munyň ideýany sebitlerde yerli häkimetler meçitleriň gurulyşlary üçin ilatyn haýyr sahawat pullaryny toplamaga girişdi. Hazatlyk radiosynyň habarçylary meçit gurmak barada resmi kararyň oglan edilmeginiň ideýany 10-njy maýda Balkan we Marwa vilayetlerini büdjet işgärlerini we telekeçilerden maliýe ferişdeleriniň ýygnalyp başlanan ony habar berdiler. Şeýle tapşyryk Balkan Awad, Gumdag, Bereket, Hazar, Serdar we Mautumulu şəxərlərinə ki, idarə hem gelip gəlib qoğuşdu. Büccət 50-100 manat aralığını pul yuqnul yardı. Balkanlı büccət işgəri anonimlik şərtini adatıq radiyosunun xavarcı təvlən qurduğun döşlükdə itdi. 20-50 manat aralığını pul təri işgətinin xayır səxavı təqmini meçidlərin qurluşunu qoşant talap edildi. Türkmen nəqotni yüz nəşir marq vələyətinin şahatlıq şəxərçətini bir nəyəcə kərxananın işgərlərinin öz aylıqlarının 15 qətörümünü təzim etçidin qurluşunu gəsirmək ýetirilgänligini habar berdi. Türkmenistanyň Ahal welaýatynyň Änew Balkan welaýatynyň Hazar şäherini, Daşgöz welaýatynyň Ruhulent etrawyny, Lewap welaýatynyň Döwlet etrawyny, Mary welaýatynyň Owdxan etrawynyň şahatlyk şäherini täze meçhi temde sadaka jaýlary gurulýar. Döwlet meçhi welaýatlarda täze meçhiýetleri gurmak teklibiniň ýaratyn haýyşlaryny nazarda tutup welaýat Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan tasdiklanan onaýdyar. Hökümetçi Neşir Türkmenistanyň halkyň urup adatlaryny saklamak we goldamak ýaş netli milli ahlak ýörelgileri esasyna terbiýelemek hem de raýatlaryň onuň ýetgatlaryny erkin berjan etmekler üçin has oňoýly şertleriň dürüdilýändi öňe sürýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň esas adatlaryny şol sanyň din wujdan adatlaryny depelemekde berk tanqid edilýär. Galwerse de adatlyk radiosynyň ýerli habarcylary Türkmen hökümetleriniň durly bahanalary bilen bütçe işgärleriniň ýygyrdyrly pul toplaýanlyklaryny habar berýär. Mundan ozal Türkmen hökümetleri TV-ga tugurum almak, bağ naharlarını satın almak, devlet idaralarından prezidentin çalışmak, prezidentin merhu matatının yan sadakasını soğuma uçunu ve beylik maksatla olan büccet işgallerinden puliyonu di. Turkmenistan'ın din resmiyleri ilkinci edek devlet metbuotunu metcid kuruluşu uçun, bank hasaba çıp hayır sahaba topyanıklarına olan ediyarlar. Belletek 2009-2020. yıllar aralığına mara daşağız levap Balkan vilayetlerine şeledi Aşgabadın parahat yedi etrafına täze gurulan meçitler asıldı. Türkmenistan Demirgazyk Awganistan hem täze meçit gurup bu ýurdun halkyna insan perwerlik kömegini berdi. Hökümetçi Orient neşri habar berdi. Hasadul ýykmany it pişiklere garşy ýurt boýunça alyp barlan ýewul göreşiň arasyna türkmen resmileri ýurtda it pinahanalaryny gurmak üçin bank hasaplaryny oglan edip istek bildirýän talaplardan haýyr sahawat topladi.